Salam dostlar, kanala hoş geldiňiz. Men siziň haýyşyň boýunça elýeter bahadan Opel maşyn. Ne ýyly 93. Maşyn ýagdaýy renk ülji renk. 1.6-lyk motor. Mehanika korobka. Ne maşyn ýagdaýyny ýanyndan hem alyp işlerini görkezişdim. Maşynyň ýagdaýyny. Maşyn satylýar. 100 million bahasy köne puldan. 20 müň manat bolýar da täze puldan. Alarman adamlar nomerini belläp geçerin wideoda. Özüňiz ne kapot zadyny açyp görkeýin. Özüňiz habarlaşarsyňyz. Maşyn ýagdaýy erbet däl. Aýakda mardiska taýyn. Sürübermeli maşyny. Ýakyndan hem alyp görkez maşyny. Ne lanzuron zatlary işlenmedik. Ne motor zady ýagdatmy, arassaja. Ýag zat çykaran ýerleri ýok. Ýaky ýakyndan maşdyr ku diskleri. Renk ülji renk. Ine maşynyň ýagdaýy. Ine tekerler zatlar täze, aýakda mardiska. Ine işlerine nino ni zat çölen. Ine çyra zat goýlan maşyn mata salan arassaja maşyn ne. Bahasy elýeter maşyn gerek diýdiňiz. Bahasy elýeter maşyn şu. Ine maşynyň ýagdaýy. Dört tekerem başda täze şu. Ine işleri. Işleriň ýagdaýy. Alarman bolsaňyz Alarman bolsaňyz imoda nomerden jaňlaşyp habarlaşaň nomerimi belläp geçerin. Ne ýagdaýy? Maýtfo zat aýdym kanalkalar zatlar gowy işläp dur. Ine maşynyň ýagdaýy. Kanala agza boluň, laýk goýuň. Aşakda teswirde belläp geçiň. Başga näme maşynlaryň wideosy gerek? Şu bahasy elýeter maşynlar gerek diýensiň şoň wideosyny çekip dur. Başga maşynlaryň wideosy geler. Indi maşynyň ýagdaýy. Başga nireleri? Lanzron zatlary işlenmedik indi abat. Bir şu sagaç ýerinde birazrak şkaflýokka bar. Şu taýlaryny oňaşdyrsaň galan kuzigini arassaja maşyn sürülip ýöräp ýören.